Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil emin. Khatamin nebiyyin vel mursalin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Sa'id radiyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ سَلَكُوا جُحْرَ ضَبٍّ لَسَلَكْتُمُوهُ قُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى قَالَ فَمَنْ Ebi Sa'id sahaba Ebu Sa'id radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Şüphesiz siz sizden önkülerin yol yorulgularına, dep desturlarına, edim kılımlarına karışma karış, gezme gez eğerersiniz. Hatta olar haccın hinine girseler siz hem girip görersiniz dedi. Sahabalar ayttılar, ya Resulallah, bizden önküler diyanın Yahudu ve Hristiyanlar mı deyip soradılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti, başka kim olsun dedi. Bukhari ve Müslim'de geçiyor bu hadis. Bu hadisten Müslümanda onlar görüşümüz yani şeyle bir vakit gelecek, Müslümanlar kafirlerin yol yorulgularına, dep desturlarına körlük bilen eğerecektigi bu hadiste haber veriliyor. Ve ulemaların deyişi bu hadis Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizelerinden hesaplanıyor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asırlar özünden asırlar sonra gelecek ümmetinin başına gelecek näme belalardan haber veriyor. Şoların näme etjekdigini, näme ýalňyşlygy etjekdigini, kimlerin ýüzüne düşjekdigini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber berýär. Ve şuň kowunna hem edil Peygamberimiziň haber berişi ýaly şu ýagdaýyň bir näme peýda bolanlygyny musulmanlarda görüp oturýarys. Hadiste Peygamberimiz näme diýär? Sizden önkülerin, yani Yahudi ve Hristiyanların yol yorulgularına, dep desturlarına, şoların ýüzüne şeýle bir düşersiňiz diýär. Karışma karış, gezme gez diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Karışma karış, gezme gez ýüzüne düşersiňiz diýär. Hatta näme diýär? Dop diýilen bir haýwan we Arap çöllerine ýaşaýar. Bizim Türkmenistanymyzdan mysal bersek, zemzem diýilen haýwana, yani hajyň uly görnüşi şoňa benzeýär. Hajyk diýip terjime etdik biz. Hatta şol dop diýilenin şol hajyň diýär hinine girseler diýär, siz hem girip görersiňiz diýär. Ulamalar diýär şol hajyň hinine girip görersiňiz diýän mysal berilmeniň sebebi diýär şol hajyň hininiň agdy dar bolýar diýär. Yani kirjek bolýar. Yani şunun şeýle mysal berilmeniň sebebi musulmanlar şonuň ýaly kirjek meselelerde hem kafirlaryň ýygyna düşjekdigini, körlük bilen şolara eýerjekdigini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber berýär. Ve haber vermekle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini şul ýagdaýdan äga edýär, habardar edýär. Şul boljak ýagdaý öňünden haber berýär, bize şeýle bolar diýip aýdýar. Ve şol wagtyň adyna ulamalar diýişýärler, şunu haber vermekden bize maksat näme? Bize äga edýär. Yahudi we Hristiyanlaryň ýygyna düşmeli däl, şolaryň yol yorulgularyna, dep desturlaryna eýermeli däldigini, körlük bilen olaryň ýygyna eýermeli däldigini Peygamberimiz näme şu taýdan bize, şu hadisten bize näme haber berýär. We diýişmeli musulmanlar şul ýagdaýyň günümizde bolup oturanyny görüp oturýarys. Musulmanlar giyinmekde, daş keşfinde, hususan hem zenanlaryň daş keşfinde, özüne alyp barşyna, hatta toýlaryna, üýşmeleňlerine, bayramlaryna, hatta erwet kılık häsiýetlerine we dinine bidgatlar çıkarmakta kim özlerine görelle alýarlar, kimin ýüzüne düşýärler? Bir topar musulman kafirler görelle alýar. Şolaň edeni ne diýär? Ýewropalary, Amerikalary, Yahudini, Hristiyani, gaýry dinlilerin ýaşaýyşyny, geyinişini, moda diýip, ýeni diýip şolar özüne görelle alýar. Şuň kunna ýaş
bir böleginiň hususan ayal gyzlaryň geyinişine seretsek. Şul geyinişde kimi görürler? İnternette ondan bundan görýärler. Şol Yahudi Hristiýan gaýry milletler nähilek geyinýär, moda diýär, ýene diýär. Şoňa beňze şatlar seredip, şolar ýalak boljak bolýar. Yarım yalagaç geyinse olur, bularam yarım yalagaç geyinýär. Näme ady moda? Yırtık jinsi giyse bu da çykýar yırtık jinsi giyýär. Balany bilinden aşağı gaçyryp duranydyk giyse erkegim çykýar, şonu giyýänler bar biziň içimizde. Şu näme alamaty musulmanlygynyň garşma garş, gezme gez, köre-körlük bilen şolaryň ýygyna ýerýäris. Toýlarymyzda şumal. Ýyl-ýyllan käbir kişileriň toýlary musulmanyň toýundan, türkmanyň toýundan çykylygy. Bir tarapdan arak, bir tarapdan aýdymsaz, indi tansçygylar hem getirilip bugrapdyr, ýarym ýalagaç gelinlikler geydirilýär, fatalar geydirilýär geline. Her hilekke tansçy toparlar, üstesine de gülüzüň makdäpleri, şolaryň hemmesi kimiň däpde suru musulmandygyny gowadyp oýlanyp görsek, biziň türkmenimiz arnamysly halk, edep haýaly halk, dinler halk öň, imanly halk, islama wepaly halk. Şeýdip toý edipdir bu türkmen. Gow oýlanyp göreliň. Bundan 50 ýyl öňe gitsek, 100 ýyl öňe gitsek, hakyky tak bozulmadyk türkmenlerden gurrun edýäs. Şolara gitsek, biziň ata-baba şuňa alak toý edipdirmi? Ata-baba dine ugry düşýärlekkä türkmen toý edipdir, musulman toý edipdir. Emma biz görüp otyrs, ýanky ýagdaýlar bolup otýr. Şunu kimi görelle alyp edýäs musulman doganlar? Şol internetlerde, telewizorlarda görýäs, şolaryň edenini edýäs. Şumal toýda täzerat günü-günden üýtgedi otyrlar, şumal gülüziň şýalar. Nerden gelen zat? Hristiýanlardan gelen zat. Yarım ýalagaç fata geydirmek nerden gelen zat? Hristiýanlardan gelen zat. Toýlarda arak içmek, şeýdip tansçy toparlar geydirip wajaralyk etmek nerden gelen zat? Şolar näme etse bizem gaýtalýar, köre-körlük bilen. Ya bolmasa internetde gyzlar her hilekke zatlar ýaýdýarlar, eşdilýär, gabat gelýär. İnsan utanýan, öz halkyny masgaralayan zatlar goýýarlar. Kim görüp edýär şuny? Şo taýda görýär, bir dinsiziň birini, kafir Yahudiň birini şol bir zat gaýtalaýar. Ýaýradýar internetden bärdäki jahil musulmanam öz bilimsizligi, tarihini bilmeýänler üçin, aň düşünjesiniň pesli üçin şonu gaýtalap, şoňa edenne diýär, soňa internetde goýup öz halkyny ýurduny masgara diýär. Nämeden bolýar şu zatlar musulman doganlar ana şolary görürler. Ya bolmasa ýanky işimelek ahlaksyzlyklar ýaýrap otyr. Şerigaty ters binika gatnaşyklar, şoňa meňzeş masgaraçylyklar, hemmemiz bilip otyrsa bolýan ýagdaýlar görüp otyrs. Ahlaksyzlyklar nerden gelýär? Şolary görýäs, şu internetden, şondan, ondan, bundan peýdasyz we haram erwet zatlary öwrenýäs. Soňam şu gören zadyny öwrenşip, soňam öýde şonu gaýtalaýar. Ya bolmasa dinine bidgatlar çykarmakla diýdik. Yahudi we Hristiýan dinlerine bidgat çykaryp, öz ruhanylar diniň arkasy bilen pul gazanyp, öz dinleriniň aslyny uzaklaşdy, iň soňunda kafir boldylar. Başta hakdy, öz peýgamberler barka. Emma dinine bidgat çykardylar, näme boldy? Dinler çeppe çewirildi. Hak bolan zat batyla urildi. Iň soňunda Allah Taala Kur'any indirdi. Olaryň kafirdigini habar berdi. Şumal biziň içimizde kabirler bada. Edil şolan edişýälekde dinine bidgatlar çykaryp, dinine ýok zatlar çykaryp, delilsiz gurrunlar, Kur'an sünnetden delilsiz, mezhepden delilsiz zatlar orta atyp halkyny hem şoňa çagyrýar. Yahudi we Hristiýanlar şeýdip dinini bozdularda. Ýani musulman doganlar misalken ina şul ýagdaýlaryň hemmesine hemen işaretine, hemen alamaty şu Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize şu hadisinde haber beren zadynyň bir topar musulmandan başına gelendigini görüp otyrs. Bu Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem garşma garş, gezme gez diýdi. Ve hatta hajjyň hinine girseler sizem girersiňiz diýdi. Her bir kizjek meseleden hem eýerliýärdigini görüp otyrs. Gowy oýlanmaly musulman doganlar başymyza şu zatlar näme üçin gelýär? Gowy oýlanmaly. Inna asıl gurrumuza gelsek musulman doganlar
musulmanlaryň içinde giňden ýaýran ýörelgilerden biri hem kafir halklaryň bayramlaryny bellemek. Misal üçin Mecuslaryň Nowruzy, Hristiýanlaryň 8-nji marty, 23-nji fevraly, Feýüller güni, Amerikanlaryň Halywyny, soňky döwründe ýaşlaryň içinde, taliplaryň içinde, ondan munna Ukrainada, Belarusiýada, başga ýerde, hatda Türkmenistanyň özünde Amerikanlaryň Halywyny bellep başladylar. Jaduýlar bayramy, şeytanlar bayramy. Ve näme? Täze bayramy. Rojdestvo Hristiýanlaryň. Ine şu bayramlar keseki halklaryň we batyl dinleriň bayramlary, oşalaryň belli günleri. Eýýam näçe wagt bäri täze misal üçin öňrakdan bellenip gelýär. Eýýam näme 37-nji ýyldan soň SSR'da bellenip başlanan, şondan bäri bellenip gelýär SSR'ň halklarynyň içinde. Käbiriniň hiç akylyna da gelmeýär bu zadyň dinine bolýarmy, bolanokmy? Ine ýa hadisde habar berilen ýagdaý we şu ýagdaýym şol habar berilen ýagdaýyň bir bölegi. Şolaryň bayramyny özümizde bayram edinipdir. Şolar bilen bile şahatlanýas. Şolaryň bayram gününde bizem üýşýäs, bizem jemlenýäs, bizem çykdy ejedýäs, oşony özümizde bayram edinipdir. Hatta şu bayrama şeýle bir eýe çykypdyr, käbirlerimiz özümiziň kudurýdy. Hatta şu gepleri eşitse geň görýär. Indi musulmanlar şuňky dersimizde hususan üstünde durjak bolýan meselemiz Hristiýanlaryň täze ýyl bayramyny bellemekligiň hükmü barada. Indi şu bayramyň musulman dowamlary gelip çykyşy barada we biziň halkymyzyň aňyna nähilek ornaşdy we aslany ýerden gelýär. We içindäki käbir edilýän simbollar we alamatlar we şolar näme alamaty? Awa nädip biziň ýurdumyza geldi we şu barada gysgaça maglumat bersek, asl derse girmezler öň. Birinji bellemeli zat musulman dowamlar täze ýyl bayram Hristiýanlaryň bayramy. Hristiýanlar öz ýyl hasabynyň başlanyjy hökmünde İsa peýgamberiň aleyhisselamyň doğulan ýylyny başlanyjy kabul edýärler. Ýyl hasaby we näme şoň başyny näme esas alýarlar? İsa peýgamberiň doğulanyndan bäri hasaplaýarlar. Awa Ýewropada bolsa musulmanlar bu bayrama näme diýerler? Christmas. Yani halaskar İsa şoň bayramy, şoň doğulan günü bayramy diýerler. Orsiýetde bolsa, orslarda bolsa näme diýerler? Rojdestvo diýer. Yani İsa'ň doğulan günü bayramy. Yani näme şu bayram? Şolaryň bayramy we İsa peýgamberiň doğulan gününe esaslanýan bayramlary. Bir topar Hristiýanlar 25 dekabrda belleýär doğulan gününi, bir topary 7-nji ýanwarda belleýär we hemmesem näme? 1-nji ýanwary İsa peýgamberiň doğulan gününi, aleyhisselamyň doğulan gününe esaslanýan kalendar, takwim düzýärler. Şoňa görä de ýyl çalşyk diýip kabul edýärler. Şeýdip hemmesini birleşdirip näme? Täze ýyl diýip, Rojdestvo diýip bayram edýärler. Hakykatda bolsa İsa peýgamberiň aleyhisselamyň haçan doğulanyny barada anyk dogry maglumat ýokdur. İkinji zat musulmanlar köpüýümiz görýäs, eşidýäs. Köpüýümizi kiçikligimizden aňymyza guýulyp gelinýän zat bu da näme? Şul täze ýyl bayramyna ýol koýan agaç bezemek. Hristiýanlaryň musulmanlar bu bayramda ýolka agacı bezemegi bolsa, Ýewropa we Slavyan halklaryň Hristiýanlykdan öňkü inançlary bolan köp hudaýlylyk müşriklik bilen bagly. Çünki Hristiýanlykdan Ýewropa we Slavyan halklary durly zatlara, batyl tanrılara, ruhlara inanyp olara sığınýardylar. Şol batyl inançlardan biri bolsa, mudama ýaşyl we ýaprak dökmeýän agaçlary mukaddes kabul etmekdi. Çünki ol her wagt ýaşyl bolanlyk üçin dowamly ýaşaýyşyň nişanyny sos hökmünde kabul edilýärdi. Käbir müşrik halklar bolsa musulman doganlar şol mudama ýaşyl bolan agaçda tokoyun erbet ruhlary ýaşaýa, şol sebäpli olara gurban bermeli diýip kiçi jannarlar öldürüp bol agaçlaryň üstüne asýan ekenler.
we başga da zatlar asaşdyrıp şoň daşyna aýlanýan ekenler. Daşyna aýlanyp näme? Öz käbir hereketlerini, yani rituallar berjä edýärler, öz ibadetlerini berjä edýär ekenler. Hatta üns berseňiz, häzirki günde şamanlarda we buddistlarda agajy mukaddesleşdirme häziren bar. Halçyn şol buddistler ýa-da şamanlar, Orsetdäki buddistler hususan ýaşaýan ýerlerine ýa-da üns berilse şolara şol ýerdäki mukaddes hasaplayan ýerlerindäki agaçlaryny hem edýärler, bezeşdirip, matajyklar danyp, dile gedip, mata asyp, şoňa meňzeşatlar häzirki güneşende bar. We hatta öz ýurtlarymyzda da görersiňiz, käbir daglarda, ondan mazarlyklarda mukaddes ýer, şoňa meňzeş diýip ynanylýan ýerlerde agaçlary hem dile gedip, ýüpler danyp, şol agaçlara zatlar asaşdyrýarlar. Şol agacı ilahleşdirmek, şol agacı butlaşdyrmak köne müşriklikden galan ananç. Köne müşriklikden galan ananç. Sonradan Ýewropa we Slawiýan halklarynyň Hristiýan bolmagy bilen ýolka agaçyny bezemek hristiýanlaşdyrylýar. We İsa peýgamberiň doglunyny aňladýan, ol şol sebäpli bezelýän agacı öwürilýär. İlki başda hristiýan ruhanylar buna karşı çıkýarlar. Çünkü bilýärler näme öňkü inançlaryna butparazlykda agaja çokunmak bady, agajyň daşyndan aýlanmak bady. Köne de orada ilki başda bu çykyp urana näme hristiýan ruhanylar butparazlykdan galan däpde sur diýip karşı çıkýarlar buna. Emma sonradan hristiýanlyk näme gitdigiçe ýoýulyp bozulup gidip barýar. Oşondan bärik bozuldyk üçin näme wagtyň geçmegi bilen Awa İsa peýgamberiň dogluny bilen birleşdirilýär. Ýolka bezemek däbi şey diýip hristiýanlaryň arasynda näme ornaşyp galýar. Orsetde bolsa musulman doganlar ýolka bezemek däbi, ýani agajy bezemek däbi 1700-nji ýylda peýda bolup başlaýar. Awa şol sebäpli hem musulman doganlar ors dilinde şu täze ille bezelýän arça ýa-da ýolka näme diýip atlanýarlar? Rождественский ýolka. Ýani İsa peýgamberiň doglan gününiň ýolkasy diýerler. Aw näme üçin 1700-nji ýylda başlaýanyna mäzir az soňra aýdyp geçjek. Eger ünsüren bolsaň musulman doganlar şol ýolkaň üstünde iň ujuny näme goýýarlar? Ýyldız goýýarlar. Aslında şol ýyldız musulman doganlar 8 vuruşly ýyldız. O şol ýyldyza näme diýip atlanýarlar? Ors dilinde Vifleemskiy zvizda diýer. Hristiýanlaryň inançyna görä Palestinaň Vifleem şäherinde İsa peýgamber dogulýar. O şol dogulyna şol giýje bir ýyldız dogýar. Her kim şo tograkda bir işaret gördi. Elbetde bulan batyl inançyna görä beýle bir zat ýok. Olaň öz batyl inançyna görä. Şol bir ýyldız dogdy diýär, o şol ýyldyza da näme diýip at berýärler? Vifleemskiy zvizda. Ýani näme Vifleem ýyldyzy diýip atlanýarlar. Soňra bolsa şol İsa'ň doglunyň münasibetli bezelýän ýolkaň üstüne näme? Şol ýyldyzy goýýarlar. Geňeri SSR döwründe bu 8 buruşly ýyldız 5 buruşly kommunistleriň gyzyl ýyldyzyna öwrilýär. Ýani kommunistler 8 buruşly hristiýan ýyldyzyny aýryp 5 buruşly kommunistleriň gyzyl ýyldyzyny goýýarlar. Başga bir bellemeler musulman doganlar bu bezelýän agajyň ýanynda sowgat paýlayan adam bolsa aslyny Svetoy Nikolay, ýani mukaddes diýilýän, mukaddes Nikolay diýilýän kişiden alyp gelýär. Hristiýanlaryň inançyna görä mukaddes hasaplanýan, ruhany bolan Nikolay diýilýän kişiden alyp gelýär. Şo ýanyna sakally adam Detmarov diýenler we şuň kunna köp ýaýlan ady bilen şol aslyny Svetoy Nikolay, ýani mukaddes Nikolay diýilýän hristiýan ruhanysyndan alyp gelýär. Aslyn şondan alyp gaýdýar. Ýewropada musulmanlar muňa Santa Claus diýerler. Santa Claus diýmek mukaddes Claus diýmek. Nikolaýyň hem gysy galtmasy ors diline kolýa. Kolýa hem Ýewropada garşylyk näme Claus, şey diýip näme Santa Claus mukaddes Claus diýip näme ulanýarlar. Wa hristiýanlaryň inançyna görä şol kişi ýani öz inançlaryna görä mukaddes diýip hasaplanýan kişileri şol adam täzeýil gijesinde sowgat paýlaýar. Oşondan näme dileseň şo dileglerini näme diýe berjay edýär. Şey diýip inanýarlar.
şol gije hem näme köpüler dilek edýär, detmarozdan näme dileseň dilek berjay bolýar diýen anancygym aslynda şol ýatyr. O asletinde genda edil beýledir diýmek mümkin, käbir ýok. Şuun kuwunna Ýewropada wagt Orsiýadyň özünde bir näçe ýerde şu Nikolaýyň şu kişiniň näme adyny göterýän kiliseler ýani çerkewler we şol ýerde hem näme ikonalar we şol adam suratlary ikona ýani şol kişiniň suraty şol suratlanýar. Bu Hristiýanlaryň anancyna görä şol suratyň ikonam öňüne gidip dilek edýärler. Orsiýetde okaýanlar bilýänler ýa-da eşidenler ýa-da gözläp gabat gelenler näme olaryň anancyna görä her piriň öz suraty we näme gerek bolsa şol piriň suratyny öňüne gidip dilek edýärler. Şeýle batyl anançlar we häzirki günde şu dowam edip dur. O şol asly ýanky detmarozyň ýanky agaçyň ýanky sakally adamyň asly şundan alyp gaýdýar. Ýewropada Santa Claus bularda näme ýanky näme Svetoy Nikolay diýerler. Wagtyň geçme bilen detmarozy öwrülýär. Ama näme üçin detmarozy öwrülendiň onam häzir aglap geçersin. Inni Orsiýetde musulmanlar 1 ýanwar täze ýyl diýip kabul etmek o ýanky ýokarda bir kise terminanyň aglap geçdim. Ýolka bezemek 1700-nji ýylda başlaýar. 1 ýanwary Orsiýetde 1 ýanwar täze ýyl kabul etmek o ýolka bezemek 1700-nji ýylda başlaýar. Onu başladan kişi bolsa musulmanlar Piotr I diýilen Rus padşasy. Haçanna bu adam Ýewropa gidip gelende Hristiýanlaryň anancyna görä düzülen kalendar we ýanky agdan kalendarymyz we İsa peýgamberiň doglan gününden bäri hasaplanýan kalendar. Takwim. Gorýa Ýewropa döwletleri, Hristiýan döwletleri şoňa görä şol takwima, şol kalendara görä hereket edýär we şol ýyl çalşygynda ýyl çalşygy hem İsa peýgamberiň doglan gününi birleşdirip ýolka bezelýär, arşa bezelýär we şoňa meňdeş bayramlar bolup geçýär. Näme diýär? Piotr I diýilen Rus padşasy 1700-nji ýylda şol bayramy başladýar. Täze ýyl 1 ýanwardan bellep başlamaly bolup şol günler näme merkez ýerlerde ýanky şäheriň merkez ýerlerine we döwlet binalaryna näme arça bezemeli, ýolka bezemeli näme perman çykarýar. Ondan bolsa musulmanlar Orsiýetde 1 sentýabr täze ýyl kabul edilýär. Emma 1700-nji ýyldan soň şol ömüklaýan resmi ýagdaýda başlaýar. Bu 1917-nji ýylda musulmanlar Orsiýetde näme agdarlyşyk bolýar. Padşa agdarlandan soň bu bayram, ýani Rождество, Isaň Rождествосy, Isaň täze ýyl bayramy dowam edýär. We 1926-njy 1936-njy ýyllar aralygynda täze ýyl bellemek, ýolka bezemek basyş astyna alynýar. Munyň sebäbi bolsa musulmanlar hem mäňden bilýär kommunistler dine we dini degişli zatlar näme düşman kabul edýärler. Tapawud ýok, musulman bolsun, hristiýan bolsun, näme ähli dinler düşman kabul edýärler. We täze ýyl bellemek hristiýanlaryň bayram bolanlygy üçin, ýolka bezemek hem hristiýanlaryň bayram bolanlygy üçin we İsa peýgamberiň hristiýanlara görä doglangyny alamatlaryny rýan şo münasibetli gurulýanlygy üçin, ýani näme hristiýanlaryň dini bayram bolanlygy üçin täze ýyl bellemek we ýolka arça bezemek gadagan edilýär we basyş astyna alynýar. Emma sonradan kommunistler bir näçe wagtçyla dowam edýär. Sonradan öz kommunist fikir düşünjelerini ýaýratmaga, gural edinmek üçin täze ýyl bellemäge ruhsat berýärler. Emma näme diýerler? Bu bin hristiýanlar degişli käbir zatlardan aýralyň, özümiz şu käbir zatlar goşalyň, goýa çağalar bayramy ýaly gadyp ýaýradalyň. Şeý diýem näme? Öz kommunist propagandasyna gural etmek üçin ruhsat berýärler. Asly arkasynda bunu ruhsat bermekleriniň näme siýasat ýatyr. Çünki 1936-njy 37-nji ýyllar Stalin diýilen ganxoryň milyonlarça insan öldürüp şoňa meňdeş ganyny küçüklikler bolýan wagty, şoňa meňdeş öz zatlaryny örtmek üçin we şoňa meňdeş näme propaganda maksatly ullanmak üçin şoňa ruhsat berýärler. We ýanky Rождество adynyň ýerine Nowy God sözüni ullanıp başlaýarlar. Çünki Rождество Isa peýgamberiň doglangyny diýmek. Onu aýryp berne näme Nowy God sözüni ullanıp başlaýarlar. Ýa-da ýanky ýolka, arça Nowogodnia ýolka diýerler. We ýanky
Mukaddes Nikolay'ın yerinde Detmaroz gelýär. Detmaroz'un ýanynda Sniguruchkan goýýarlar. O ýa agzak geçişmýälekde hristiýanlaryň ýolkan üstüne goýan 8 buruşly Wiflejem ýyldzynyň ýerine de kommunistleriň öz gyzyl renkli 5 buruşly ýyldyzyny goýýarlar. Şey dip näme? Özlerçe bunu kommunistlaşdyran ýalak edip näme? SSR halklarynyň içinde de ors erteklerle bağlanşykly bayram ýalak edip ýaýra diýerler. Şoňa ursat berip şey dip näme? Şu görnüşde ýaýraýar. Bu musulmanlar ondan 37'den sonrasından öňüňiz bilýäňiz bizem o wagt başga SSR düzümindäki halklar ýaly ondan öňräkden eýam şolaň nämesinne gözegçiliginde we bizim hem ýurdumyzda şul bayram şeýdip peýda bolup başlaýar. Bu näme SSR halklarynyň içinde kinolar, multfilmler, kitaplar, gazet, jurnallar arkaly bir kineslin beýnisine täzeýil bellemek, ýolka bezemek, detmaroz ýaly zatlar gowy edip goýulýar. Gowy edip ýerleşdirilýär. Şonuň üçin häzirki günde şu gepleri eşidýän ýa-da mundan soňra aýtjak geplerimi eşitjek kişiler täzeýil islamy göre bolmaýanlygyny aýdamyzda gen görýärler. Hatta musulman karşı çykýan. Näme üçin? Şol ors döwrüne terbiýe alan ýa-da gona ors döwrü ýa-da SSR döwrüne, ors döwrüne diýen, SSR döwrüne terbiýe alan ýa-da şo terbiýe alanyň çagasy şey dip näme aňyla düşünjesine, aň astyna gowy ýerleşdirilen guýlan şul. Hatta özünden bir bölekdir öýdýär şu bayrama. Şey dip näme ýerleşdirilen kelle. Gowy guýlan. Hatta Gurban we Oraza bayramyny bellemeýän kişiler qarz pul alyp näme şu bayram belleýärler. Hatta bir aý öňünden täzeýle taýyn gorp başlaýar. Gurbanyny garamazany oňaly garaşmaýar käbiri. Näme alamaty gowy edip beýnimizde siňdirilip durşul. Käbir käbirlerimiziň näme belki köp bölegimiziň kelläminde şu gowy siňdirilipdir. Demek asly nerden gelýän eken musulmanlaryna we kim bayram eken şul? Hristiýanlaryň dini bayramy. Ve içindäki arça bezemek, ýolka bezemek asly butparazlykdan gelýän, çokunulýan bir agaç soňaman özlerçe hristiýanlaşdyryp İsa'ň dogluny bilen baglanşdyryp goýýarlar. Ve şu bayram musulmanlaryň gowy edip oýlansak, gowy edip unswersek, köre-körlük etmän, okap, bilim esasynda, tarih esasynda, dinimiziň akidamyz esasynda şoňa seretsek, taryhymyz esasynda seretsek göreriz. Şul bayram küfra we şirke bolan, küfür we şirk bolan, iň bir ýaman söz bolan, hatta şu sözüň ýamanlygy sebäpli ýer gökde tirejek bolan bir erwet söz wa, ol hem näme İsa Allahyň ogly, İsa Allahyň özi, Allah üç bölekdir, ata ene ogul diýen aňyr derece müşriklik we kapyrlyk bolan ondan esaslanýar şul bayram. Şol onançdaky adamlaryň bayramy we şolaryň simwolu şul. Şol aňruju müşriklik we kapyrlyk Allahyň ogly we şol ýanky İsa Allahyň özi, ata ene ogul ýa-da bolmasa ata ruh ogul diýen hatta näme şu sözüň erwetliginden dağlar, daşlar çıdaman, gorkudan ýarlaýjak boldy diýär şu sözüň erwetliginden. Şuňa alakka bir erwet söze esaslanýan bayram. Şu bayramyň taryhy barada başgarak gurumlarym ba, ýöne hemmesi şol aýdylanlaryň daşyna aýlanyp dur. Ve hemmesem şunu hemmemizden bilýär şol Hristiýan bayramy. Şol Hristiýan bayramy. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde diýär musulman doganlar Maide surasy 5-nji sura 17-nji aýatynda laqad kafara allazina qalu innallaha huwal masih ibn Maryam. Allah Taala aýdýar Allah Meryem ogly İsa'dyr diýenler kafir boldy diýär. Allah saklasyn näil erwet söz. Peygambere näme diýdiler? Allah'ın ogly diýdiler. Ýa-da näme Allah'ın özü diýdiler. Allah Meryem ogly İsa'dyr diýdiler. Ya ulmasayna Maide surasının 70-nji aýatynda 73-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Laqad kafara allazina qalu innallaha thalithu thalatha. Allah üçüncüsüdür diýenler kafir boldy diýär. Yani näme diýerler? Şu İsa Allah'ın ogly diýär. Soňam Allah'ın özü diýär. O bir näme aýal maşgaladan doglan. Allah saklasın.
Näýlik erbet sözler? Soň Allahyň özü diýe, soňam näme şular üçüsi Allah diýe. Allah da şol üçüň bir bölegi diýe. Şeýle bir küfür bolan, şeýle bir adam eşlerine korkudan ennam jan näme tüýler tiken bolýan şeýle bir aňruja erbet sözü orta atýarlar. Allah şol adamlar, şol kişiler kafir diýip aýdýar. Wa şu sözüň erbetliginden dağlar, daşlar, yerler, gökler ýarlaýjak boldy korkudan diýe. Emma biz bugün kuna bu zatlardan habarymyz ýok. Biz gaflet uykusuna gezip börs. Ay göwnümiz hoş edýärse, biz hristiýanlar işimiz ýok, şoňa meňde şeýle guruşmalar aýdylýar. Şul bayram şoňa esaslanýar. Eger şul küfür inanç musulmanlar bir suukluk bolan bolsa di, yarım damjasyny dälim şu dünýädäki dünýäň suwlaryna atsak, älim jahanyň deňizlerini, ummanlaryny, derýalaryny, çaýlaryny şul yarım damja şu küfür şu söz hemmesini bozardy, zaharlardy. Tagamnam, iysinam hiç görür ýalak etmezdi. Şu näme zaýalardy şu hemmesini. Şu derece erbetler, şun bir damjasy eger şul aýdylan söz, şu küfür söz, bir damja bolan bolsa yer ýüzüniň deňizlerine, derýalaryna atylan bolsa hemmesini bulardy. Hemmesini näme erbet ederdi, zaýalardy hemmesini. Şu derejede erbet söz. Musulman adam bul inancıň ýanyna bolmaly. Musulman adam buňal inancıň baglanşygy bolan, buňal inanca baglanşygy bolan hiç zadyň ýanyna bolmaly, hiç il baglanşygy bolmaly. Emma biz musulmanlaryň gafletde gezip burs. Allah Teala diýär Meryem suresi Kur'an-ı Kerim'de 88-nji, 89-njy, 90-njy aýatynda. Wa qalu ittakhadha-r-rahmanu walada laqad ji'tum şeý'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Rahman bolan Allah ogul edinli diýdiler. Siz gaty erbet söz orta atdyňyz. Bu söz sebäpli asmanlar bölek buçak bolup, yer ýarylyp, dağlar çympytyrak boljak boldy. Yer gök şu küfür sözü götürmedi diýe. Yer gök, dağlar, daşlar korkudan titredi diýe tefsirçiler. Şirkden, küfürden, şu zatları eşlerine bilenne, şun agyrlygyndan, şun yamanlygyndan yer gök titredi diýe. Şeýle bir Allah'a töhmet, Allah'ın peygamberine töhmet, insana töhmet etsende adam näme? En bir gowwar ýani adamna töhmet atylsa, hiç şol näme bagşlanma dilese soň ömür ötünce ýadymdan çykmaýa. En bir qaqana ejene töhmet atsa unutmarsyň. Bir erbet töhmet atsa öden. Alem jahan yaradan, alem jahanyň eýesi, bizi ýokdan bar eden, biziň rızkymyzy beren, alemlerin Rabbul alemine, alemlerin Rabbina Allah Teala'ga töhmet etýärler. Allah'ın oğlu var diyorlar. Allah'ın peygamberine töhmet etýär, Allah'ın şul Allah'ın özü diyorlar. Nauzu billah, Allah saklasın. Yine şu bayram musulmanlar şul küfür inancı esaslanýar. Biz bir şun erbetliğine yamanlarına düşünsek şun aýdylanlaryň özü şul bayramdan el çekmemiz üçin bize yeterlik musulmanlar. Emma biz gafletde gezip burs. Biz okamyz ýok, biz kitabymyz Kur'an'la işimiz ýok, biz şeriatla işimiz ýok. Bize iýmek içmek gerek bize. Keyfi sapa gerek, haramlık gerek bolup dur bize. Har delil bolup kafirin izine düşüp burs. Oýlanmaly şu zatlar musulman doganlar. Başga bir bellemeli zat musulman doganlar bayram näme? Onu köp kuşun bayram diýip belleýärdi. Bayram näme? Musulman doganlar bizim kitabymyz var, Kur'an-ı Kerimimiz var, bizim peygamberimiz var. Bizim alhamdülillah İslam'a eýeripdir. 100 ýyllardyr İslam'a hyzmat edip gelýän ata-babamyz var, taryhymyz var, aslymyz var, esasymyz var. Janny onlar biz kitapsyz, peygambersiz, şeriatsyz, asly esasy bolmaýan, taryhsyz ýöne bir şeýle bir halk däl, janny onlar. Hey biz seretdikmi bizim şeriatymyzda şoňa näme diýilýär? Bizim peygamberimiz näme diýipdir? Bizim dinimizde ora şu bolýarmy? Ata-baba şu zatlar edipdirmi? Hey şu zatlar biz oýlanýarsyň musulmanlar onlar. Gelinni seyredeli bizim şeriatımız, dinimiz, Kur'an, sünnet, bayram dip näme diye, bayram näme? Bayram musulman doganlar aada yaudu eid sözünden gelýär. Dolanyp gaýdyp gelmekden gelýär. Dolanyp gaýdyp gelmek. Näme üçin bayrama eid diýilipdir? Çünki her ýyl gaýtalanyp gelýär. Şoň üçin eid diýilipdir. Aada yaudu eid.
Ya olmasa her il aylanıp gelip insanların göwnüne hoşluk, şatlyk salýar. Şoň üçin meni Eid diýilipdir. Ve Eid diýmek musulmanlar din diýmek. Bir günü bayram edip bellemek, şon din edinmek diýmek özüňe. Ve bizim musulmanlar iki sany bayramymyz var, ýylla. We hepde de hem bir bayramymyz var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytti, Buhari'de geçen hadisinde, inne li kulli kavmin eiden ve hâzâ eiduna. Her bir kavmin bayramı badır, bizim bayramımızdan bulunur diye. Yani Kurban bayramı ve Ramazan bayramı. Ve yine Ebu Davud'da geçen hadis, Enes bin Malik radiyallahu anh şöyle dedi. Kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medine. ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قد أبدلكم يومين خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Enes bin Malik diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haçan Medine gelenne diye Medinelilerin İksan hakka diye şartlık şovhun ediyen günleri bayram günleri badı diye. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan sonra bu günleriniz näme diye. Bu näme şanına bu günler diye. Onda Peygamberimiz olar cevap veriyor. Biz cahiliye devrinde bu günü oyun oynap şovhun ederdik, şartlık ederdik diyeler. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara näme diye? İnnallaha kad ebdelakum yevmeyn hayran minhuma. Allah Teala diye size diye bu ikisinin yerine bulardan has hayırlı iki tane günü verdi diye. Yevmul Adha ve Yevmul Fitr. Kurban bayramı ve Ramazan bayramı diye. Görüşümüz değil Müslüman doğanlar, Peygamberimiz İslam gelenden, Peygamberimizin devrine, sahabaların devrine başka milletlerin bayramı badi, başka naşdaq insanların bayramı badi. Emma Allah Teala nimetdi, şolar ayırdı, onların hükmünü yatırdı, yerine Allah Teala'nın ödü bir de iksan bayram verdi. Ve dedik, Kurban ve Ramazan bayramından daşkarı bizim heptelik bayramımız var. Ol hem hayfi, Cuma günü. İbn Mace'de geçen hadiste, İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا يوم عيد جعله الله للمسلمين فمن جاء إلى الجمعة فليغتسل رواه ابن ماجه أو Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya Cuma günü babatına bugün Allah'ın Müslümanlar için bayram edip veren günüdür. Bugün Allah'ın Müslümanlar için bayram edip veren günüdür. Kim Cuma gününe gelse diye şol gün gusül alsın deyip aydiya. Demek Müslümanlar bizim heptelik bayramımız Cuma günü eken. Ve bu üç bayram Müslüman doğanlar yıllık Kurban ve Ramazan bayramı ve heptelik Cuma bayramı. Kim bize bayram edip verdi bunlar Müslüman doğanlar? Bu bayramlar bize Allah Teala ve bize canımızdan hem aziz olan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bayram edip verdi. Ve bu bayramlar näme Müslüman doğanlar? Bir Ramazan kutarıya vadet ediyen Ramazan'dan ibadet cemlenenden sonra geliyor. Yine birim Kurban bayramına hacılar hacını bitiriyor. Ve ona ibadeti berca ediyor. Ondan sonra geliyor. Yani seyredin nahile kov bayram. Allah ibadetleri berca ediyen. Allah Teala'nın buyuran ibadetlerini berca ediyen. Ve şunu tamamlandığından sonra bayram ediyen. Ve o gün bayramı ne edip başlayas Müslüman doğanlar biz? Namaz kılıp başlayas. Bayram namazını kılıp şehit bayrama başlayas. Ve Ramazan bayramında Müslüman doğanlar bayramdan ön Müslümanlar näme diye garip Müslümanlara näme fitra sadakalarını beriyor. Yani ben bayram özüm şartlanayın, dine özüm bileyin değil. Yok. Olara da näme diye? Olara da kömek et diye. Hemme kişi bilen, halk bilen den hatarda olaram bayram edinsin diye. Şoň üçin fitra beriliyor. Ve Kurban bayramında hem Allah Teala ibadet maksadı bilen damak çalınıyor ve islesen kurbanlıktan bir bölegini akıdıp yetim yesire kömek ediyen, olaram begenleriyen, paylaşıyan ya da ziyafet ediyen, oyu çağırıyan. Seret, Müslümanın bayramı näme esaslanıyor? Allah Peygamber bize bayram edip verdi, ibadete esaslanıyor. Allah'a şükre esaslanıyor.
paylaşmaklığa hem kişilerin den derece bayram etmekliğe, gariplara, fukaralara, miskinlere seyretmekliğe esaslanıyor. O şeyde Müslümanlar şu näme diýerler? Halal yolu bilen şadiyanlyk edýärler, şowhun edýärler, begenýärler, täzeşik geýýärler. Emma bu kapır bayram näme esaslanýar? Müslüman doganlar, janny olanlar pikirleneliň. Şol giýje içip, zina edip, diskotekallarda ýykylışyp, çaşyp, wejara bolanýar. Agla we ýerde şoňala hiç kimem däl diýmesin. Köp kişi de şo wejaralyk gerek, täze, köp kişi şo wejaralyň ugrunna. Şampan atışıp, yeni dişip, wejaralyk, zina diýsen zinaba, şerap diýsen şerappa şol giýjede. Aydym saz her hilekke wejaralyk, binamyslyk, deýýuslyk hemme zat bolýar şol giýjede. Soňundan hem içip, çaşyp, soňam biri-biri uruşup, ölüşüp, gyrlyşyp, ene küfre esaslanýan bayram şu zatlar bolmanda da diňe şo küfre esaslanmaklygyň özü şunu haram edýär. Özü haram, arak zat bolmanda diňe şowuny oturmak, şol münasibet oturmak özü haram. İsa peýgamberiň dogully diýilýän, olaryň İsa Allahyň oğlu batyl inançyna esaslanýar. Diňe şoň özü küfür. Ve bu da yetmän ýaly muň üstesine de ýanky wejeralyklar edilýär. Ve Müslümanam utanman, Allah'ından korkman şol giýje ol kapyrlaryň bayramyny belleýär we şol wejeralyklar edýär. Aglah we bölek şunu edýär. Deňeşdir görüň Müslümanyň bayramyna nahilek, bu nahilek. Başmandy bolmayan garip görürlerim näme şu nahilek geçirsen tutuşýylyň şoň alak geçýärmiş diýip olaram kardy kabul edip olaram şey diýip etjek bolýar. Edip bilmeýänem kemsi diýär olara seredýär. Emma Müslümanyň bayramynda bu aldat ýok. Müslüman başgasyna kömek edýär, sadaka edýär, pitresini berýär, qurban etse gidip qurbanlygyny paýlaýar. Şey diýip bayram edilýär, seredim. Ine şuna bayram diýilýär. Biziň Müslümanyň bayramyna bayram diýilýär. Bu nämesi bayram? Kapırın yol yorulgusy, kapırın küfür inançyna esaslanýan bayram. İçinde ol butparazlykdan gelip soňam hristiýanlaşan gelen bir ýolka wa çağalar allanýan detmaroz wa näme isleýän kabul edýärmiş diýen bir batyl inanç wa şeýip çağalar allaýarlar, şondan näme dileseň şol gelýärmiş diýip ýalançylyga esaslanýar. Yalandan biri bir sakallykyp, murttakyp, käwat helem detmaroz bolup ber, şeýdip çağalar bagyna getirilýär, mekteplere getirilýär. Yalan, batyl we küfre esaslanýar. Soňam ýene öz aralaryna pul ýognaşyp detmaroz getirip, öz pullaryna sowgat goýup çağalar allaýarlar, näse detmaroz getirip, ine küfrüň bayramy şol. We utanman özüne Müslüman diýen halk diýen, ýani eriňem asly Müslüman, asasy Müslüman, dini belli, şeriaty belli, peýgamber belli halk, taryhy belli halk zillete düşüp, peslige düşüp şu zatlar edip ber. O bir rahadan bolmaya, o halinden rahat, gaflete düşüpdür. Ene Müslümanlar onlar bayram diýip şu biziň bayramymyz şol. Ona bayram diýilmeýär. O biziň bayramymyz däl. Şol 3 bayramdan başga bayramlara biz bayram diýmeýäs, o bize näme? Ol günler bayram edilmegen bolmaýar Müslüman doganlar. Başka bir bellemel husus Müslüman doganlar aglaby bölek Müslümanlaryň bilmeýän zady. Dinimiz İslam bize Müslüman doganlar kapyrlaryň özlerine mahsus we dinlerine mahsus, inançlaryna mahsus däpde surlaryny, edim gylymlaryny şolaň izine eýerip şolary etmekligi, şolaň däpde surlaryny eýermekligi, şolaň edim gylymlaryny eýermekligi. Ýa-da olara meňzemäge çalyşmaklygy, olaryň bayramlaryny bellemekligine berk gadagan edýär. Çünki Müslümanlar onlar sen olaryň däpde surna, olaryň ýol yorulgusyna, olaryň edim gylymna, olaryň bayramyna eýersen, sen şolaryň batyl we küfür bolan inançlaryny, batyl inançy esaslanýan zatlarynyň razy bolýanlygyny aňladýar. Dilim bilen diýmeseň hem näme sen kerek edin şonu aňladýar. Çünki sen razy bolýan, sen hem getirip şo zatlary öz ýurdunda edýän, getirip olaryň ýolkasyny öýüňe goýýan. Sen hem şol günne şolaryň goşulşýan, şolar ýalakka bolup şatlanýan, diýmek sen şu zatdan razy. O şu näme aňladýar, şol hereket şonu tasdiq etmekligi we şonu kabul etmekligi aňladýar. We din İslam bize kapyrlaryň ýol ýorulgusyna däp desuruna eýermekligi gadagan edýär. Däp desuruna diýen ünsüriň ýol ýorulgularyna, o dünýäwi meselelerine däl. Dünýäwi meselelerde biz olarla ýarşmaly.
Olar bir zat ýasan bolsa biz ondan hem gowusyny ýasajak bolmaly. Bilimde olar bilen ýarşmaly. Emma gynansak da biz kellämiz dolu işledip bilmeýändigimiz üçin tehnologiýada ondan bundan olar bilen ýarşmaklyň ýerine gidýäs. Nirde bir olarda haramlyk bar, şonu öýkenýäs. Şolary köre-körlük bilen şolar edýäs. Şolar ýalakda ýarym ýalagaç gelinjek bolýas. Şolar ýalakda batyl bayramlaryny bellejek bolýas. Şolaryň däp desturlaryny, ýol ýörelgelerini, pikir düşünjelerini bizim öýümizde salýas. Wa aň düşünjämize eýýäm şolaryň pikir düşünjeleri girip başlapdyr. Köp ýaşgylar näme diýär? Isleýişim ýalakda ýaşaryn, isleýişim ýalakda geynerin. Bu nirden gelen pikir düşünje? Sen musulman, sen näme asly bilmeýän, asly belli bolmaýan, dini bolmaýan, tohumy düýp teýkar belli bolmaýan adammy sen isleýişiň ýaly ýaşar ýaly, ýa haýwanmy sen isleýişiň ýaly, haýwanam isleýişi ýaly ýaşamaýar. Näme isleýişim ýalakda ýaşaryn, isleýişim ýalakda geynerin, sen haýwanmy? Sen şeriatyň ýokmy? Sen aslyň ýokmy? Sen görelläň ýokmy? Atababaň ýokmy? Sen ýa sen tohum belli bolmaýan adammy? Her kime görä ütkap berer ýalakka. Ine şu pikir düşünjäň arkasynda näme ýatyr musulman doganlar? Şolardan gelýär. Da şolar diýä aýal erkin bolmaly, azat bolmaly. Ya olmasa misal üçin aýal gawanman. Islese näme islese geyni bersin. Nirak iste gidibersin diýip öz başyna köçäk gowmak kimiň pikir düşünjesi? Kapyryň pikir düşünjesi. Çünkü olarda gawanmak diýilýän zat, namus diýen zat ýok olarda. Bizim şu mal käbir erkeklerimiz şoňalyk. Aýaly her hilek geyinip ber azarny da del geyini bersin, näme maňa näme diýär. Öz başyna çykyp gidýär, ýat ýurtlara ýaka başyna gidibersin. Ene şolaň ýoluna eýerip, şolaň ýaşaýyş ýalak bolup, eýen beýnimizde de şolaň pikir düşünjeler girip başlapdyr. Çünkü biz näçe şolaň ýoluna, däpde surna ýol ýolurasyna eýeri bersek, dinimizden, öz aslymyzdan uzaklaşýas, olan ýoluna ýakynlaşýas. Şoň üçin musulman doganlar din şu mesele näme gatyn berýär. Gaýry dinleriň ýol ýorulgasyna däpde surna eýermek bolmaýar. Misal üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste näme diýär? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum diye. Ahmet'te ve Ebu Davud'da geçiyor. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir millete, bir kavme mengzese ol hem olardandır diye. Yani sen özüňi başga bir millete mengzedi versen, başgalarının yol ýörelgelerini, bayramlaryna, däp desturlaryna eýeri bersen, ýoşadan şolar ýalakka özüň duýup başlaýan, şolar ýalakka ýaşap başlaýan, şolar ýaly geyinip başlaýan, şolaryň pikir düşünjesini alýan, şolaryň dünýä garaýyşyny alýan, şeýdem näme şolara goşulyp gidýän. Şolara goşulmasaň eýem ýaşaýan ýerinde şolar ýalakka ýaşajak bolýan. Näçe Peygamberimiz näme diýär? Kim bir millete mengdese ol hem olardandır diye tapawdy ýok, bayramny belle geyinişýär, geyin ya şolaryň dünýä garaýyşy ýalakka dünýä gara, ya şolaryň inanjyndan käbir zatlary özüňe ýol ýörelge al edin, şolary görelli al, hemmesi näme şolara mengdemekliň içine girýär. Allah Teala hem Kur'an-ı Kerimde aýdýar musulman doganlar, aw näme diýär? Ya eyyuhellezine amanu la tettehizu'l yahuda wen nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ İman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeň diye Allah Teala. Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeň, olar biri-biriniň dostudurlar. Sizden kim olar dost edinse, ol hem olardandır diye. Allah zalim kavme hidayet etmez diye. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Müslümana, Yahudi, Hristiyan dost edilme diye. Senem olan bayramını belleýän. Bu nähilek bolýar? Dost dostun bayramını belleýär. Dost dostun toyuna goşulýar, şadiyanyna, şowhunyň gününe goşulýar. Bulary Allah Taala dost edinmedi diýär. Senem olan bayramını belleýän. Saňa ýalandan aýyo biz oň üçin bellämiz, biziň netimiz ol däl, biz ýa tapawdy ýok, sen şowuny belleýän däm, şolardan gelen zat şol. Olar sen Gurban bayramyny belläň, olar sen Ramazan bayramyny belläň, sen özüň kiçildip olaryň edenini edýän. Näme üçin? Çünki sen onu basyp almadın, ol seni basyp aldy sen ýurduňa. Getiribem sen pikir düşünjäň öz ýol ýörelgesin yerleşdirip gitdi. Indem sen aýrylyp bilmän ýörsiň şondan. Gördüňmi hey bir gaýry millet sen näme bellesin, Gurban bayramyny bellesin, ýa Ramazan bayramyny bellesin.
Ya olmasa bir ors tahyajyk geyip gurbanlykda goýun kessin. Eger şunu etse diýersiň, ay bular musulman bolaýdym ka diýersiň. Görmersiň, etmediler. Emma sen özüň kiçeldip olaryň edenini edýän. Hatda käbir hristiýanlar geň görýär, bu musulmanlar näme üçin biziň Rojdestowymy belleýärler diýe. Bular näme üçin belleýär? Hatta biz olardan gowy belleýär, bal käbirlenmez. Olaram geçiripdirsin. Şeýle bir eýe çykyp durşyma, ýani qydetmar oda türkmençe at goýup, ýene bir zat edip, çykdyjy edip, şeýle bir hylykka türkmenleşdirjek bolýasmy, näme bu? Başgasynyň däpde suruny eýe çykyp otyrys. Allah Taala olar dost edinmäň diýe. Olar görelle almaň. Olaň manançlary başga, ýol ýörelgeleri başga, sen diniňe düşman, peýgamberiňe düşman akidelerini. Olar dost edinmäň diýe Allah Taala. Yine de Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala diye Furkan suresinin 72. ayetinde Müslümanları vasfedip Müslümanların tarifini aydiyor Allah Teala. Ne diye? وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Olur Müslümanlar yalana, zura şayat bolmazlar. Ve lagwa boş söze ve amala duşanlarına agraslık bilen ondan yüze vurup geçip giderler diye. Şu ayette geçen zur sözünü, yalan, zur sözünü tefsirçiler näme diýip tefsir eder? Tefsir Kurtubi'de gelýär ve fi riwaya an İbn Abbas ennehu a'yadul müşrikin. Şu zur diýilýän ayette geçen müşriklerin, kafirlerin bayramları diýe. Yani Allah Teala näme diýdi bolýar? Şu tefsire göre ol musulmanlar diýe kafirlerin bayramına şayat bolmazlar. Ol bayrama barmazlar, ýanlaryna durmazlar. Emma bu wagt günde musulman ýanla durmaklykdan, barmaklykdan geçiligi özü belläpýär şol bayramy. Käbir diýme mümkin näme Kur'an'da ya hadis täzeil bellemäň. Ondan ýa 23 fevral bellemäň, Nowruz bellemäň, Halloween bellemäň diýip näme bamy şey diýip. Kur'an musulmandygyň sana näme qada berýär, formula berýär. Mysal üçin näme diýip hamar içmäň diýär. Hamar näme diýmek? Tapawud ýok, iýilýän bolsun, içilýän bolsun, çekilýän bolsun, sen beyniň elinden alýan bolsa, beyniň örtýän bolsa hemmesi hamar diýär. Yeke kıyamatdan adamlar yaradylandan kıyamata çende duracak hem içkilen adını yazacak bolsaň 500 jiltlap kitap yazmaly. Din sana näme berýär? Qada berýär, kanun berýär. Şu qada kanuna sygmayan ady näme bolsa bolsun şuna haram diýär. Zina ýakynlaşmaň diýär, zina şu görnüşi bu görnüşi ýok. Sanap duran ýok. Zina ýakynlaşmaň gutardy. Oşul meselede de şoňa alaka zura şayat bolmazlar. Yalana şayat bolmazlar. O İbn Abbas kim Peygamberimizin ahli beytinden? Peygamberimizin okuwçysy diýmek İbn Abbas, sahaba. Näme diýär? Şul ayetde şul aýdylýan zat näme diýär? A'yadul müşrikin, ya kafir müşriklerin bayramy diýär. Allah Taala musulmanlar şolara şayat bolmazlar, şol bayramlara barmazlar diýär. Emma ýanky diýişmälik biz barmakdan geçirip özümüz onu belläp, onu özümüz türkmenleşdirjek bolup başagay. O aýsaňam ataqjak bolup dur. Janna ol bize ýanma diýäs, dinini bil, Kur'anyny bil, peýgamberiň ýoluny bilýäs. Biz öz boýnumyzdaky amanatymyzy ýetirýäs. Mundan aňyrda her kim etsin etmesin ol öz işi kıyamet günü öz jogap berýär. Emma biz bilemizsen öwrenimizden soň biz bilmeýärdik diýip bahana bolmaz ýarakka biz insanlara ýetirmek boýnumyň borjymyz, boýnumyzyň borjy. Biz şonu berjä edýäs. Yine Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diýär musulman doganlar: "Leysa minna men teşebbehe bi gayrina, la teşebbehu bil yahudi wala nasara wala bin nasara. Fa inna at-taslima al-yahudi al-isharatu bil asabi' ve taslima an-nasara al-isharatu bil akuf." Tirmizi'de geçýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Bizden başgasyna meňzeýän bizden däldir" diýär. Yani bizden däldir diýeni öňkü derslerimizde aýdýas, hadislerde bizden däldir diýse näme diýdi bolýar diýär ulamalar. Yani meniň ýolumda däldir. Peýgamberiň goýkydan ýolundan başga ýoldadyr. Men ýolumdan çykandyr diýdi bolýar diýär. Peýgamberimiz näme diýär? Bizden başgasyna meňzeýän bizden däldir. Yahudi we hristiýanlara meňzemäň diýär Peýgamberimiz. Bu dowam edýär. Çünkü Yahudiler salamlaşanlarına barmakları bilen işaret ederler. Hristiyanların salamı bolsa ellerinin ayeti bilen işaret etmektir diye. Bizde Müslümanlar näme? Bizde hem söz var hem el var. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip elinden salamlaşyan. Ya da esselamu aleyküm, ya da esselamu aleyküm ve rahmetullah diyen. Emma olarda biri barmakla işaret ediyen eken, beyleki elinin ayeti bilen işaret ediyen eken,
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Şuňalça kiçijek zatdy da özüňizi şolary meňzetmeň diýär. Çünki bir virus ýalyk. Sen ünsürmen özüňi meňzetip başlasaň, başga zatdy da olara meňzep başlarsyň. Ay näme diýän bar diýersiň, soň başga zatdy da gaýtyrajak bolarsyň. Şeydip hakyň batylyň arasyndaky diýwar ýykylýar. Onuň ýoşadan olara eýerip galanyny bilmän galýan körlik bilen. Şuň kunna biz görüp otursa, özüne musulman diýen bir jahil türkmen al, o gapdalada bir başga bir kapyr halkdan birini goý. Bu ady musulman, bu ady hristiýan, qara ak adyny tapawut we. Edýän amaly bir. Bu da Allah'ın tananok, peygamberin tananok, kelime-i şehadeti bilenok, tevhidi bilenok, imanın şartını bilenok, hristiyanım küfre düşen adam. Bu da şondan tapawudy ýok. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bilmeyen ve içimizde. İmanın şartını bilmeye, ahiriyede gidip gelen bamy diye. Hristiyandan näme tapawudun Allah sen? Gidip gelen yok diye. Gidip gelen bamy. Dinin üstünden gülüyor. Hristiyandan näme tapawudun? Namaz yok. Namaz okuyanyň üstünden güljek bolup dur. Hijab yok. Kafirlerine gıýlar üçin diýer. Hijabyň üstünden güljek bolup dur. Dinin üstünden gülüyor. Periştan üstünden gülüyor. Sen Hristiyandan näme tapawudun? Hemmesi üçin diýmek, kafirler üçin. Ödüm meňzedip iň soňunda ýüregimizden, inancymyzdan şolara ýalak bolup barýar. Allah saklasyn, Allah ıslah etsin. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Teberani'de geçen hadisinde diye "Leysa minna men amile bi sünneti gayrina." Bizden başkasının yol yorulgusu bilen yürüyen kişi bizden däldir diýip aýdýar. Ve şol hadislerin musulmanlar jeminne ulamalar diye musulmanlaryň ahlagyna, özüne alyp barşyna, söz we adatlaryna kapyrlara meňzemegi, olara eýermegi, olaryň agyny öýkenmegi, olaryň bayramlaryny bellemegi hemmesi haram diýip aýdýar. Hemmesi haram diýip aýdýarlar. Misal üçin başga bir hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, Sahih Müslim'de geçýär, Ebu Musa radıyallahu anh rivayet ediyor. قال كان يوم عاشوراء يوما تعظمه اليهود وتتخذه عيدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوموا أنتم. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwründe diýär, sahabe Ebu Musa aýdýar. Yahudiler diýär Aşura gününi diýär, näme diýerler diýär, ta'zim edýärler diýär. Şonu ululap, şowuna hyla hormat edip, we şowuna näme bayram edinýärdiler diýär. Özlerine şowun bayram edinýärdiler diýär. Şonda Peygamberimiz musulmanlara näme diýär? Sumu entum diýär. Siz orada tutun şol günni. Yani siz şol günni şolara meňzemeň, şolaryň edeniniň düýbünden tersini edin. Siz şowun agzy bekleň diýär. Hiç bir meňzeşligiňiz bolmasyn. Olar bayram edip begeni versinler, siz agzy bekleň, açyk edin şol günni. Görýän? Din näme emrediýär? Düýbünden şolaryň däp desturuna meňzemezligi, hatda olaryň muhalefet etmekligi, olaryň edeniniň tersini etmekligi dini bablarda, ýani kabirlatlarda näme emrediýär. Ýa-da aýtdy musulmanlar ýene de aýratyn bellep aýdasym gelýär. Kapyrlara eýermekligiň, meňzemäge çalyşmaklygyň haram edilmegi ýa-da haram edilen zatlary olaryň däp desturi bilen baglanşykly zatlar, olaryň inancı bilen baglanşykly zatlar, biziň şeriatymyzda ters zatlar. Olaryň batyl inançlar däp desturi bilen baglanşykly zatlarda haram edilýär. Ama dünýäwi zatlarda däl. Dünýäwi zatlarda ýanky diýişim ýaly ilmde, bilimde, tehnologiýa öwrenip olardan öňe geçjek bolmaly. Tehnologiýada olardan öňe geçjek bolmaly. Emma däp destur, din, inanç, olaryň ýol ýörelgesi, olaryň kulturasy, olara lakum dinukum waliyadin, olaryň dini olara, biziň dinimiz bize. Olaryň däp desturi bilen ýol ýörelgesi bilen biziň işimiz ýok. Hiç zadyny eýermeklik hem jaiz däl, haram dinimizde. Käbir adamlar düşünmeýär-de. Şunu düşünürler, ay ondan näme olar şunu diýär diýip dünýäwi zatlar biziň işimiz ýok. Din däp desturun gurruna diýär. Anancı bilen baglanşykly zatlaryň gurruna edip bersin. Şol zatlara eýermek, şolaryň ýollarına eýermek, şolara meňzemäge çalışmak şu meselelerde haram. Şeriata, dine ters meselelerde diýär. Emma onun galan meseleler ona girmeýär. Sahabalaryň musulman doganlar sakapyrlara meňzemezlik, olaryň bayramyny bellemezlik barada aýdan sözünden misal bersek, o käbir kişiler diýär da ay biz ogulundan işimiz ýok, ýa şoňa meňzeş ýok. Sahabalaryň döwründe de musulman doganlar, Peygamberimiň döwründe de, sahabalaryň döwründe de
Kapırların bayramı badi, Yahudi Hristiyanların, Mecusların Nowruzlary badi. Şul bayramlar bardy. Ve käbir şäherlerde Müslüman, Yahudi, ýani kıyalak Mecuslar, ataşparazlar, ot parazlar bir şäherde ýaşaýardylar. Emma ol döwrüň Müslümanlary dinlerini bizden gowy bilenlikler üçin, imanlaryna bagly bolanlyklar üçin bu zadyň haramdygyny görüp Peýgamberimizden öwrenýär sahabalar. Olara ermekliň, olaryň bayramy bellemekliň we olar ol günne edilýän, olaryň edýäniň diýibinden tersine edýärdiler. Çünki Peýgamberimiz näme diýdi? Siz az bekleň diýdi. Mysal üçin ýanky Aşura gününde. Olara meňzemezlige çalışýardylar. Emma bunuky jahil musulmanlar käbir näme diýe, ay näme delil bamy, kim diýipdir haram diýip näme diýip bu bayramlar täze çykanda atdal öňem bolan. Emma musulmanlar näme? Hiç birine goşulmaýady, bellemeýärdi olaryň bayramlaryny. Mysal üçin müminleriň emiri Ömer ibn al-Hattab, Hazreti Ömer radiyallahu anh bir sözü var. Yani şu planning sözü diýär, musulmanlar şunu öňsürin. Hazreti Ömer diýmek kim biz üçin? Hazreti Ömer diýerkä cennetlen buşlanan. Hazreti Ömer radiyallahu anh Peýgamberimizden soňra ümmet üçin üçüncü adam diýmek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sonra Ebu Bekir gelýär sahabalardan, sonra Ömer gelýär. Şu ümmetin üçüncü baş tutan diýmek. Diýerkä cennetlen buşlanan adam diýmek. Biz şularyň sözüne ygtybar etmän, kimiň sözüne ygtybar etmeli? Ana şu Ömer radiyallahu anh musulmanlar näme diýär? Gowlagasyn ijtanibu a'da Allah fi 'idihim dip aýdýar. Ijtanibu a'da Allah fi 'idihim. Allah'ın düşmanlarının bayramına diýär olardan uzak durun diýär. Allah'ın düşmanı kim? Kapırlar, iman etmeýänler. Ve ya da başka bir rivayetinde diýär ijtanibu a'da Allahil Yahuda ve Nasara fi 'idihim yawma jam'ihim. Fa inna as-sakhata yanzilu 'alayhim fa akhsha an yusibakum. Allah'ın düşmanları, yani sözden hasam açıklap aýdýar. Allah'ın düşmanları kapırlar diýär. Bayram edenlerine diýär ve cemlenşenlerine, cemlenşen yerlerinden ve bayramlarından Allah'ın düşmanları Yahudi ve Hristiyanlar bayram edenlerine, bayram edýän yerlerinden ve cemlenşen yerlerinden siz uzak durun diye. Çünkü ol yere Allah'ın gazaby inýär diye men size de deger edip korkýan diye. Çünkü näme? Yahudiler Allah'ın oğlu Uzeyr diýip dur. Hristiyanlar Allah'ın oğlu İsa diýip dur. Şol sebäpli şoň bayramy, şoň doglanugyny we şoňa meňdeş şol batyl inanjy esaslanýan günleri Allah'a töhmet edip durlar. Näme Ömer radiyallahu anh näme şol gün olara gazap inýär diýe. Gazap inip dur diýe. Size de deger edip korkýan diýe. Barmaň ýanlaryna diýe. Bugün günde Hazreti Ömer radiyallahu anh bu musulmanyň, bu jahil musulmanyň edil Hristiyan ýalak bolup öýüne arşa bezäp detmaroz olup, yene olup, şuna meňde çağasyn şolaň basylan bilen allap şeýdip görünýär görse näme diýerdi Ömer radiyallahu anh musulmanlara? Yine sahaba Abdullah bin Amr diýär, men bana fi biladil islam fi biladil a'ajim, men bana fi biladil a'ajim ve sana'a nayruzahum ve mihrajanahum ve teşebbaha bihim hatta yamutu ve huve kezalik hushra ma'hum yawmal qiyamah. Diýär Abdullah bin Amr, kim diýär ýanky kapyrlaryň ýurtlaryna ýaşasa, şolarla şo näme bina gurup şol ýerlerde ýaşasa, şolaryň arasyna goşulyp we şolaryň Nowruzlaryny bellese diýär. We şolaryň mihirjanlaryny, üşýän günlerini, jemlenşýän günlerini, şartlyk şowkul edýän günlerini bellese diýär, şolaryň bile. We olara meňzese diýär, we şeýdip näme şu görnüşde ölüp gitse kıyamet günü şolaryň bile diýereldiler diýär. Näme üçin? Çünkü sen şolaň bayramyny belleýän bolsaň, bayramyna goşulýan bolsaň, diýmek kabul edýän, diýmek razy bolýan. Şoň üçin hatda Hanafi ulamalaryndan Türkmenistanyň bizim bilişimizde bara 99 hatta 100'e ýakyn hem imamlarymyz hem Hanafi diýip dur. Şu zatlar mescitlerde, minberlerde aýdylmaly. Bu dün kitap bilen 200 ýyl gurundan gurrundan ta Peýgamberimiz döwründen bäri şu mesele dikkat çekip gelinýär, musulmanlar habardar edilýär. Hut Hanafi mezhebiň kitaplaryna näme diýär? Kim diýär bir Nowruz gününde diýär bir mecusiň bayramyny silap, hormat edip bir ýumurtga sowgat berse diýär şu bayram üçin kapyr bolar, imany boşa gider diýär. Şoň üçin näme? Şoň bayramyna silap, hormat etdiň, tagzim etdiň bolýar şoň bayramyny diýär. Şoň üçin ulamalar diýär, kim şu kapyrlaryň bayram gününi tagzim edip, silap, hormat edip belleýän bolsa şoň adamyň imany puja gidiýär diýär.
Çünkü küfrü sileýän seni kapyrlyga sile hormat edýän. Emma sile hormatsyz olar kellesine getirmeli ýa-da şol gün münasibetli oturup iý üçýän bolsa onlar diňe haram etdigi bolar diýe. O da gaty haram, gaty unakarçylyk. Emma sile hormat edip edýän bolsa imany gider diýip aýdýar. Wa musulmanlar onlar 4 mezhebiň imamlarynyň şu barada sözleri bar. Şu wagtda meýam dersimiz 1 saatdan geçip urady. Olaram ýeke sanasak ders uzajak. Ama inşallah Allah ömür verse, Allah nasip etse onam gelecekdi inşallah tercüme edip musulman doganlarymyza ulamalarning sözlerini ýetiririz inşallah Allah Taala muvaffak kılsa. Emma şu taýdan diýäs, näme şol alimlerimiz, mollalarymız, ahunlarymız şu meseleni açmaly, halka ýetirmeli. Kıyamet günü bizçe aýdylmady, eşdilmedi diýilmesin. 4 mezhebiň kitaplaryna kapyrlara meňzemezlik, goşalaryň bayramyny bellemezlik barada fetvalar var. Bek fetvalar hususan Hanefi mezhep ulamalarının kitaplarını, Hanefi mezhebin ulamalarının kitaplarını şuların hemmesi bar. Endi musulmanlar dersten çıkan neticelere seratsek. Birinci bellemeli dadymyz şu ataçany biziň aýdýan gurrumlarymyz, şu ataçany gurulap düşünürjek bolýan dadymyz biz kime ýüzlemp diýäs, biz musulmana ýüzlemp diýäs. Biz hristiýanlaryň işimiz ýok. Ol näme belleýär, näme goýýar. Şonuň üçin musulman doganlar İslamda musulmanlar ahli kitaba söwmegi, olar kemsitmegi, dinlerinin üstünden gülmegi, olara incitmegi, olara zulmetmegi kabul etmeye. Biz olar bilen işimiz ýok. Oşa olara zulmetmegi, incitmegi, söwmegi, dinlerinin üstünden gülmekli kabul etmeýär. Çünkü din bize bunu gadagyn edýär. Olar bilen musulmanlar eger goňşyň bolsa, eger işteşiň bolsa, ýa bolmasa bir ýerde okaýan bolsaň, nähile gatnaşykda bolmaly, adalatly gatnaşykda bolmaly. Gaýry dinliler bilen, hususan Ýahudi hristiýanlar bilen adalatly gatnaşykda bolmaly, kömek sorasa kömek etmeli we islama dagwat etmeli. Näme sen oňa musulmanyň gorkazyp owrat boljak bolmaly. Ştaýny näme ýürüýte bellep aýdasy bolýar. Biz o zatlaryň işimiz ýok. Olar bilen ýanky söwüp, öňjedip, şuňa alaqqa dawa janjal ýok. Biz bu zatlaryň işimiz ýok. Dagwat etmeli olamyzda da gözel hikmet bilen, ewut bilen dagwat edilýär. Bu zatlaryň mesela öz jaýyna, öz ýerine. Bizim şu wagtgacha aýdyp duran görüm musulman, ey musulman, sen olar bilen işiň ýok, o sen bilen işi ýok. Sen bayramyň bilen işi ýok. Sen özüň öldürip oňa meňdejek bolýan. Şoň üçin näme birinji belläjek zadym, kapyram bolsa, Allah'ın düşmanı diýilen bolsa Kur'an'na olaryň anancı özlerine. Ol ýerine dur. Ama bizim şu wagtgacha aýdan zadymyz näme? Musulmanlara ýüzlenip aýdýas. Ey musulman, sen diniňe ýeçik. Sen öz ýoluňa, öz kitabyňa, öz şeriatyňa ýer diýip näme aýdýas. İkinci bellemelde musulman doganlar öýüňde şol arçany ýolkany bezemeklik, öýüňde getirip hristiýanlaryň hajy we kresti şonu goýmaklyk bilen deň zat. Düşünmeýänler gowy düşünsün. Çünki ikisem şolaryň dini simwollary, dinleriniň nişanlary, alamatlary. Hristiýanlara görä, batyl inançlaryna görä, ýanky arça bedemek ýolka İsa peýgamberiň doglan gününi alamatlandyrýar. Şoň doglanynyň nişany, alamaty, simwoli. Haç hem İsa peýgamberiň ýene de olaryň batyl inançyna görä, näme? İsa peýgamberiň ölenliginiň simwoli, alamaty, nişany. Tapawdy ýok. Ha öňe getirip ýolka bedäpsiň, ha krest goýup bedäpsiň, haç getiripsiň tapawdy. İkisi deň zat. Nuqaw edip oýlan öňe getirip krest goýmaga razy bolup bilersiňmi? Belki razy bolardyn getirip ýolkaň ýerine haç bedelýän bolsa, o da dünýäwi bayram diýip 70 ýyllap kelläňe salynan bolsa, onam getirip belki goýardyň. Ama onu goýmanlar da ýolka bedäpdirler. Şoň üçin ýolka öwrenşip dursun. Aslında ikisem bir zat, ikisinden bezemeklik haram. İkisinden öňe goýmaklyk bolmaýar. Olaryň dini simbollar, diniň näme? Nişanlary we alamatlary. Üçüncü husus musulman doganlar çağalara ýanky detmaroz, näme dileseň berýär, näme dileň bolsa dilemeli şondan şol giýje getirýärmiş diýen inanç köp kişi bunu ýöne şeýle çağalar güýmemek üçin ýalandan edýänem bolsa, şol inanç küfür we şirk bilen baglanşykly. Ýani dersiň başynda da aýtdyk, hakykatdan şol kişi şu wagt günde çokunýarlar, Svetoy Nikolay diýilýäne. Ýanky detmarozyň asly bolan, asly şonu misallanlar, ýani kişi çokunulýar kiliselerde, çerkiflerde. O insan çağajyklary şu detmaroz getirýär, detmaroz berýär, şondan dilemeli diýip öwretmeklik musulmanlar şirk, Allah'dan gaýrysyndan dilemeklik, öwretmeklik şirk adamy dinden çykarýar. Sen musulman,
Sen çağana ilki bilen tevhid öğretmeli. Ey çağam, ey balam, näme dilesen Allah'dan dile diýmeli. Türkmen näme diýär? Çok başga ýymlamaz we Allah'ın ruhsaty bolmasa. Hemme zat Allah Taala gelinde diýmeli. Näme dilen bolsa, näme arzuň bolsa bir Allah'dan dile diýip öwretmeli sen çağana. O yalandan o bir yalandan detmaroz bolup ýene öz pulundan sowga alyp onam detmaroz getirdiýmek bir küfür we yalan batyl ananç. Şundan äge bolan musulmanlaryň şirk bilen baglanşykly. Hakykatdan hem şol çağa ýa-da uly kişi inan aýsa şoňa ullardan belki inan ýany ýokdur buňa. Emma çağalardan şoňa meňdeşler inandyrymak şirk bolupdyr. Ama belki çağa bu da düşünmän biler emma şolardan şey diýip öwretmekliň özi şirk bilen baglanşykly. Musulmanlaryň gaty äge bolan. Yine bir husus bayramlar musulman doganlar her milletin nämesi nişany, alamati, simvoli şygary. Bir milletin başga bir milletin bayramını bellemegi, şolaryň ýol-ýolaryny kabul etmekliği näme anglady? Ýagam dersimizde aýdyşymyzda şondan razy bolmaklygy, kabul bolmaklygy we tasdiq etmekliği anglady. Dilim bilen sen şunu diýme getirip öýüňde belleýänmi? Şol gün masyatly üşýänmi diýmek näme? Şol günden sen razy. Başka bir husus musulman olanlar bir ýurdy basyp almak diňe ýarag bilen bolmaýar. Näme bilen bolup bilýär? Öz ýörelgäňi, pikir düşünjäňi, däpde suruňy, bayramyny başga ýerde ýaýratmak bilen, öz ýörelgäňi ýaýratmak bilen adamlaryň aňyny salmak bilen şey diýem näme adamlaryň aň düşünjesi basyp alynýar. Şol konuda kafirler şunu diýär, telewizyon üstünden, internetin üstünden näme adamlar öz ýaşaýyş görnüşlerini, öz haýatlaryny, öz pikir düşünjelerini, öz dünýä garaýşlaryny biziň kellämizde saljak bolýarlar. Hawa şol üçin musulmanlar şoňa da dikkat etmeli, getirip olan bayramını getirip özüne koymak, yerleştirmek, şol bir pikir basıvalcılığının bir näme hasyly bolup dur musulman doganlar. Yine kafirler diye bizim Hristiyanlarla işimiz yok. İngilizce polan bir şolunny. Haramla kabul edilýär, ýa-ni kerwetlikler kabul edilýär, bir şu diýär kafirleri aýrylyp bilmän, şu bayramdan dolu gopup bilmän. Näme diýär? Bizim Hristiyanlar bilen işimiz yok. Olar kellämde de getiremiz ok. Biz diňe diýär ýyl çalşany gutlaýas diýär. Çağalarymyzy begendirýäs, niyetimiz gowy, aralçymyz ok, diňe maşgala bolup oturýas diýip näme? Şoňa meňde şükürler aýdýarlar. Birinji bilen aýtmalar musulman doganlar. Şunu diýen adam täze ýyl bellemekliň ýa-da kafirleriň gaýry dinleriň bayramyny bellemekliň näme üçin haram edilendigini dol düşünmedik adamyň gurrumy. Bu günüň haram edilmegi ol günne içilýän arak bilen ýa başga zat bilen bagly däl. Diňe şol gün münasibetli oturup iýmek içmekliň özi şol günne şol raqabat gelip senem edil şoňy özüňe bayram edilmekliň özi haram. Şol günne şol raqabat gelip senem şol gün münasibetli üçmekliň jemlenişmekliň özi bir haram. Aýratyn muňsyna aragam çän bolsaň başga adam edýän bu günüň näme beterem näme günäsi artýar. Misal üçin hadisden misal bersek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçýär bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna bir sahaba gelýär. Diýär ya Rasulullah diýär men plan ýerde diýär bawana diýilýän ýerde diýär näme etdim diýär diýär aýdylanjany etmekligi Allah Taala nezir etdim diýär. Diýär gurban etmekligi Allah Taala nezir etdim diýär Allah'a söz verdim. Ve Peygamberimizden şunu soraýar edeýinmi şunu ähilek diýip. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa şeýle bir sorak berýär. Hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'bad? Sen ol Allah üçün kurban etjek bolýan ýeriň bar düýäni. Akydip o düýäni Allah üçün kurban etjek bolýan ýeriň bar. Şol ýerde diýär but parazlaryň ibadet edýän butlar badymy diýär. Şol ýerde buta ibadet edýärdilermi diýip soraýar. Onda aýtdylar diýär, qalu la, ýok diýdiler diýär. Soň Peygamberimiz ýene soraýar, gaýtaryp ikinji sorak soraýar. Hal kana fiha eidun min a'yadihim? Şo ýerde diýär müşrikler, kafirler bayram belleýärdilermi diýär. Sen şol gidip Allah üçin gurban kesjek bolýan ýeriň bar. Şo ýerde müşrikler jemlenşip gurbanlyk bayram belleýärdilermi? Şolaryň bayram edilýän ýerimi şol diýip soraýar. Onda aýdýarlar, qalu la, ýok diýdiler diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem awfu bi nadrik. Onda diýär nediriňi berjay et diýär. Näsir musulman dogan şol Allah üçin gurbanlyk etjek bolýan adamyň şol müşrikleriň bawana diýilýän ýeriň butulanam eger bar bolsa ýa bolmasa mesela şu taýda müşrikler bayram edýän bolsa bayram bilen işi ýok.
hiç o zatlarla nemesi yok, bağlanışı yok. Allah için kurban kesecek bolýar, bir ibadeti berja etjek bolýar. Emma şonu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme gaýtalap soraýar. Şol ýerde şolar bayram edýärmi? Şol ýerde şolaryň çokunulýan butlar barmy? Eger bar bolsa näme gitme. Eger yok bolsa onu berja et diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Näme üçin? Şol ýere gitmekli, şol ýerde görünmeklige de Peygamberimiz näme ijaza bermeýär, ruhsat bermeýär. Bayram edil şoň alakka şol güne gabatlap etmekliň özü gowdal. Şol gün münasibetli üşýän bolsaň şoň özü haram. Çünki müşrikleriň bayramyna gabatlaşmaklyk özü näme şoň özü bir haram musulmanda onlar. Bu birincisi. İkincisi ýene bir bellemeler musulman dogunum. Bu ýyl çalşyk, ýani diýär kafirler diňe ýyl çalşygy belleýär. Musulman dogunum bu seniň ýyl çalşygyň däl. Bu miladi ýyl hasaby seniň ýyl çalşygyň däl. Seniň ýyl çalşygyň hicri ýyl hasaby. Yani Hazreti Ömer'in bellen, sahabelerin bellen, Peygamberimiz hicretini esas alan hicri yıl hasaby senin yıl hasabın, bu senin yıl hasabın däl. Ve İslam'a göre yıl bizim täze ilimizde bulan bellen şeýle gutlamaya. Käbir jahiller baha olaryň öz täze ilini belleýän, bizim öz täze ilimizi belleýär. Näme? Şolara meňdeşip näme berden öz musulman täze ilini çykarjak bolup durýar. Bizim musulmanyň täze ilini buňa alagadyp bellenilmeýär. Bu üçin täze il diýmek bir ýylyň gitmekligi, ömrümizden bir ýylyň kemelmekligi diýmek. Bir begelip adedip bir şawkyny diljek günem däl, ömrüňden bir ýyl kemelýär. Sen näme etmeli? Dile gelip bilersiň Allah'ım näme ýylymyzy, ömrümizi haýyrlat. Geljek gün üçin gowy pikirler orta atyp, gowy zatlar edip, maksatname goýup, şoňa görä hereket etmeli. Şeýdip biz näme täze ýylymyzy garşylamaly. Emma olan kyýal edip garşylamaýas we bu ýyl çalşygy biziň täze ýylymyzda, biziňki hicri ýyl hasaby. Üçüncü ýan diýär näme? Ýani şu pedaka goýuşmyza alaka üýşmek, oturmak, şeýdip men başgala bolup oturýar çağalary belendirýär. Musulman dogunum üýşmek gowda. Hawa dost ýar, dogan garnaş, enen ataň bir saçakda oturmak gowda, çağalaryny belendirmek gatowda. Ýöne hey özüňe sorak berdiň, näme üçin sen şu zatlar etmek üçin şol gün kapyrlan gününi saýlap aldyň? Çünki sen aňa ýerleşdirdiler şunu. Şol gün edilmeli diýdiler sana. Näme üçin sen musulmanyň ikisany bayramma näme üçin şol günlerde etmeýän şol işi? Ýylla bir sen hepdede bir seniň juma bayramyň var, näme üçin şol güni etmeýän musulman dogunum? Sana juma güni işmek, bayram etmek, jemlenşmek boluber, sowap kazanýan. Çağalaň bilen çağalaňa sowga darasyň gelýär, her juma alyp ber. Ýagdaýyň barmy? Her gün alyp ber, çağaňy her gün begendir. Ýylla bir gerekde ala. Bayram etjekmi? Gurbanlykda öýüňi beze. Täze eşikler al çağılaňa, saçaklaňy beze, goňşuňy çağır, işi bar. Ha, bularam sana yetmedim, ýene üşütiň gelýär, oturasyň gelýär. Halal zat, musulman dogunum. Kapyrlaryň bayramyndan başga gün ýokmy? Ha, halkyň diline bir söz bar, jan saga pulu bar, her gün bayram diýär. Sen janyň saga, malyň janyň ýerine bolsa sen işi bar, kim sana üşme diýen barmy? Käbir adamlar diýär da näme şu zatlar eşitip aýna şatlanmak bolanokmy? Kim diýär şatlanmak bolanok diýip? Sen şatlanjak günleriň belli, sen bayram günleriň belli. Kapyrın bugünden başka gün kapışdymy ýokmy bayram etmek üçin, üşmek üçin? Bu bir bahana musulman doganlar näme? Çağalanmady musulmanyň bayramyny söýdirmeli. Sen awa gidip Yahudiň bayramyny söýdirsen, ondan bu adam ondan dinden uzaklaşar da bu çağa. Sen ondan näme üçin türkmenler şeýle boldy, näme üçin türkmenler beýle boldy, näme üçin erkeklerimiz beýle, näme üçin gyýylarymyz şeýle. Sen şolaryň şeýle bolmadygy üçin biz näme diýär? Her kim özünden başlamaly. İmanymyzy, dinimizi Peygamberimiz söýdirýärmi? Musulmanyň bayramyny söýdirýärmi? Elinden tutup meçhide akıp juma akıdýärmi? Şu sen bayram günüň diýip. Ya da halibun belleýän bular. Ya da detmaroz gowar diýän sen bulary. Awa näme eksen şonu ýygnaýan. Şoň üçin musulman doganlar bu bahanalar bilen şeytani bahanalar bilen özüňizi alym alyn. Allah Taala günükan üýşmäge jemlenşmäge, kapyrın günü bize, kapyrın bayram eden günü bize gerek däl. Ve İbn Qayyim rahimahullah'ın bir sözü var musulman doganlar. Diýär İbn Qayyim rahimahullah ahkam ahli zimme diýilen kitabynda kapyrlaryň nişanlary, şygarlary, bayramlary, münasibetleri olary gutlamak alimlerin bir ağızdan aýtmak bilen haramdyr. Mysal üçin olaryň bayramlaryny ýa-da oradaryny gutlap bayramyň mübarek bolsun diýmek, ýa-da sözler aýtmak diýär, şular hemmesini hem alimlerin bir ağızdan kabul etmek bilen haramdyr diýär.
Bunu diyen kişi diye bu söz sebäpli kafir bolmasa da haram iş etdik bolar. Bu bir Hristiyana hacı kreste secde edenler üçin gutlamak ýalydyr. Hatta kafirlerin bayramını gutlamak bir kişini şerap içenligi, adam öldürenligi, zina edenler üçin, zina ýaly uly günah edenler üçin gutlamaktan has beterdir diye. Dinin kadrını bilmeyenlerin köp bölegi bu ýalňyşlykları eder. Eden işinin ne derece erwetligine de düşünmez. Çünkü bir kişini günah ýa-da bidgaty küfrü sebäpli gutlayan kişi diye Allah'ın gazabyna duçar bolar diye. Müslüman musulmanlar şolar osnowum godum diýmek, Paschasy bilen gutlamak, başka dini anancı bayramlaryny gutlamaklyň özü haram. Bayramak köne ulamanyň fetvalarynyň tek bayram bellemek aňyrda dursun, ýöne şu gutlamak bolanok. Gutlamaklyk bolanok. Hawa. Şoň üçin musulman dolar näme? Şoňa da dikkat edelim.